daşımdan gowanyp siňnap oturan, yürek tarlaryny sallap oturan, gara saçlaryny sypap oturan, şu mahal ýanymda ejem bolsady. Ne hyýal küýdemen bilerim ýaly. Mundanam has bagtly bolarym ýaly. Bölüp yüregim mererim ýaly. Ýanymda şu mahal ejem bolsady. Görünmezdi dünýä beýle dar bolup. Mehrimden ererdim dağda gar bolup. Oturym ben bir hoş söde dar bolup. Şu mahal ýanymda ejem bolsady. Ay howlug ýar, gök